Assalamu aleyküm izleyiciler, Türkmenistanlar. Sağman grubumusunuz, doğumusunuz. Bugün hem Hicri kamarı 1445, Recep ayının hem 23'ü, milatta da 2024, 4. fevral nisibedenden. Ve bizim için Recep ayının başlangıcı olan adet boluşalı, Kur'an-ı Kerim'i Türkmen diline okumana ve istek bildirýänler bilen, höwes bildirýänler bilen, okumana wagty ýoklar bilen Kur'an-ı Kerim'i paýlaşmana dowam edýäris. Türkmen dilini okumagymyzy ve şonuň bilen birlikde bugünkü gün pişik tüveleme gözlegmesin. Selamun aleyküm. Smolin Mahmud yine kim? Hay bolya. Bismillahirrahmanirrahim. Furkan suresi Mekke'de inen sürelerden bolup ol 77 ayetden ibarettir. Sürenin adı ilkinci ayette ağzalayan Furkan sözünden gelip çıkıyor. Onun manisi hakkı batıldan tapavutlandırıcı demek olup Kur'an'ın hakikati gapıldan inkari imandan ayıl sayıl edýändigini anladýar. Sürede ilahi wahy ve peygamberlik arkaly kapırların aýdýan zatlarynyň batyldygy Kur'an-ı Kerim'e uyanlaryň ruhu taýdan beýgeldiljekdikleri durmuşlarynyň oňyn tarapa özgürüljekdigi barada aýdylýar. Yani yine bir gelip kaytalayan Furkan suresi Mekke'de inen sürelerden ol 77 ayetten ibarettir. Sürenin adı ilkinci ayette ağzalayan Furkan sözünden gelip çıkıyor. Onun manisi hakkı batıldan tapavutlandırıcı demek olup Kur'an'ın hakikati gapıldan inkari imandan ayıl sayıl edýändigini anladýar. Sürede ilahi wahy ve peygamberlik arkaly kapırların aýdýan zatlarynyň batyldygy Kur'an-ı Kerim'e uyanlaryň ruhu taýdan beýgeldiljekdikleri durmuşlarynyň oňyn tarapa özgürjekdigi barada aýdylýar. Rahman ve Rahim, mehriban ve rahim şefaatli olan Allah'ın adı bilen alemlere duydurucu bolsun diýip Kur'an'ı öz bendesine indiren Allah gören beyiktir. Asmanların ve yerin iyetçiligi, hükümdarlığı ona degişlidir. Ol özüne perzent edinen däldir. Onun iyetçiliginde, hükümdarlığına hiç hili şärigi yoktur. Ol ähli zady yoktan bar edip, olara şekil, nizam berip, her zadyň yazgydyny keskitlendir. Olar kapırlar Allah'dan özge hiç bir zady yaratmadyk. Gaýta özleri yaradylan, özlerine ziyan ýa-da peýda bermäge güýji bolmadyk şeýle-de öldürmäge, diriltmäge ve ölümden soň täzeden diriltmäge başarnygy bolmadyk hudaýlar edindiler. Sadakallahul azim. Şey gamak gaýtmasam başlanyňy.
Bismillahirrahmanirrahim. Asmanların ve yerin iyiciliği, hükümdarlığı ona değişildi. Ol özüne perzent edinen değildir ve onun iyiciliğinde hükümdarlığına hiç şeyli çaregi yoktur. Ol ehli zadi yoktan bar edip olara şekil nizam verip her zadan yazgıdını kiskitlendir. Olar kapırlar. Allah'dan özgü hiçbir zadi yaratmadık. Qayta özleri yaradılan, özlerine ziyan ya da peyda vermege gücü bolmadık. Şeýle de öldürmege, diriltmege ve ölümden soň täzeden diriltmege başarmagy bolmadyk. Hudaýlar edindiler. İnkar edenler biz onun Muhammedin aleyhissalatu vesselam'ın toslamasından başka zat değildir. Ona özlerinden bolmadık. Başka bir kavim kömek edendir diýdiler. Şeýdi zulüm ve yalan gözüm bilen geldiler. Yine de olar bu Kur'an önkülerin toslan rivayetleridir. Ol Muhammed aleyhissalatu vesselam bunu başka birine yazdırıptır. Bu onu ertir akşam okulyandır, öwredilýändir diýdiler. Sen hem ayt, onu asmanlardaki ve yerdeki gizli zatları bilýän Allah indirdi. Taky ol bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Yine de olur, ol nähili peygamber, nahar ýer ve bazarlarda aylanýar. Ona bir perişte verilip, onun yanında duydurucu bolsady, ya da ona bir hazine berilsedi, ya da miwelerinden yer ýaly bir bakçası bolsady diýdiler. Şeýle hem zalimler, siz dine cadylanan adama eýerýärsiňiz diýdiler. Gör, olar sen barada nähili misallar getirdiler. Şeý dip hem ýoldan çykdylar. Indi olar dogry ýoly tapyp bilmezler. İslese, senin için bundan olaryň aýdýan bakçasından has haýyrlysyny aşağıdan derýalar akýan cennetlerde öretjek ve senin için köşkler yaratjak. Allah ören beyiktir. Olar kıyamaty hem yalan hasapladylar. Biz hem kıyamaty yalan hasaplananlara alawly ody taýarlap goýduk. Olar uzaktan dowzaky görenlerinde olar onun gahyrly hıngıranyşyny we çaltyk bilen gaýnap demoşyny eşiderler. Olar boyunturuk dakylgy ýagdaýda dowzakyň dar bir ýerine oklananlarynda şol ýerde ölümi çağırırlar. Olara bugün siz bir gezek ýok bolmagy ölümi islemäň, eýsem köp gezek ýok bolmagy ölümi isleň diýler. Sen olara bu has haýyrlymy ýa-da takwa kişilere wada berilen ebedi cennet haýyrlymy? Bu olar üçin bir sylagdyr we meskendir diýip aýdy. Ol ýerde olara göwnleriniň isleň zatlary bardyr. Olar ol ýerde ebedi bolarlar. Bu Perwerdigäriň beren wadasydyr. Ol kıyamet gün senin Perwerdigäriň olary we Allahdan başga gulluk edýän zatlaryny bir ýere jemlär. Soň hem olara şu gullarymı siz ýoldan çykardyňyzmy ýa-da olaryň özleri ýoldan çykdylarmy diýer. Şonda olar sen ähli zatdan päksin. Senden başga dostlar, hossarlar edinmek bize ýaraşmaz. Ýöne sen olara we tawabalaryna bir meşhur nygmat mümkinçilik berdiň. Soň hem olar seni ýatlamagy unutdular. Şeý dip olar helakçilige laýyk kowum boldular diýerler. Onda olara ýüzlenip, yine sizin ibadet edýän zatlaryňyz, sizin aýdýan zatlaryňyza sizi ýalançy edip goýdular. Indi siz azabyňyzy ýzyna öwrüp bilmersiňiz. Kömek hemaýat hem alyp bilmersiňiz. Eger hakykat beýan edilenden soň içiňizden biri Allah şärik goşup zulüm edäýse, ona uly azap dadyrarys diýildi. Senden öňkü iweren peýgamberlerimiz hem tagam ýerdiler. Bazılarda hem aylanýardylar. Biz sizi bir-birinize synar etip goýduk. Göreli bakaly
sabır edýärmikäňiz? Seniň Perwerdigaryň ähli zady görýändir. Bize gowuşmagy umyt edýänler, umyt etmeýänler. Bize bir perişte iberilsedi, ýa-da Perwerdigarymyzy görsedik diýdiler. Olar şeýdip öz ýanlaryndan ulumsyradylar we ören azdylar. Olaryň perişteleri görjek günlerini ýatlaň. Şol günne günäkärlere hiç ýeri hoş habar bolmaz we perişteler olara size hoş habar eşitmek gadagandyr diýerler. Biz olaryň, kapyrlaryň işleýän her bir amalyny serpilen tozana döndüreriz. Ýagny haky kabul etmedik adamyň ýagşylyklary ýele sowurlar. Ol gün cennetlerin galjak yerleri has hayırlıdır ve dinç aljak yerleri iň gowy yerdir. Ol gün asman bulutlar bilen ýarlar ve perişteler topar topar bolup inderler. Ol gün hakyky hökümdarlyk Rahmana Allaha degişlidir ve kapyrlar üçin ören agyr gün bolar. Ol gün zulüm eden öz barmaklaryny dişläp käşke peýgamberiň ýoluna girsedim. Maňa haýp bolsun. Käşke plan kişileri dost edinmesedim. Maňa ýatlatma Kur'an geleninden soň ol Allahdan özge tutulan dostlar meni mundan daşlaşdyrdy. Şeytan insany ýarpy ýoluna taşlap maskara eder diýer. Peýgamber bolsa aleyhissalatu vesselam: "Ey Perwerdigarim, takyk meniň kowmum bu Kur'any hökümleri bilen amal edilmän taşlanan bir kitap hökmüne goýdular" diýer. Şeýdip biz peýgamberleriň her birine günäkärlerden bolan düşmanlar berdik. Şonuň üçin dogry ýola gönükdiriji we ýardamçy hökmüne Perwerdigariň ýeterlikdir. Ýene de kapyrlar Kur'anyň hemmesi oňa Peýgamber aleyhissalatu vesselamy bir gezekde indirilse de diýdiler. Biz muny seniň ýüregiňe dogry ýerleşdirmek üçin bölek indirdik we ony sana birin okudyk. Olaryň Kur'any we seniň ýoluny aýyplamak üçin sana getiren her bir misalyny derek biz sana hakykaty we iň gowy beýany getirendiriz. Olar yüzünligine dowzaky tarap sürülip jemlenjek yerleriň iň erbet ýollary bolsa iň egri bolan kişilerdir. Biz Musa aleyhissalama kitaby Tevraty berdik ve dogany Haruny hem oňa vezir etdik. Olaryň ikisine ayetlerimizi yalan hasaplan kowmyň Firavun ve onun kowmynyň ýanyny gidin diýdik. Netijede biz olary inkar edildikleri üçin garyp ýok etdik. Nuhun aleyhissalamyň kowmy hem peýgamberleri yalan hasaplanlaryna olary gark etdik we olary insanlar üçin ibret edip goýduk. Biz zalimlere defaly azap tayin etdik. Ad, Semud ve Res kowmuny we bularyň arasyndaky bir näçe nesilleri hem inkar edendikleri zararly helak etdik. Düşündürüşi: Ad, Hud peýgamberiň, Semud, Salih peýgamberiň, Res kowmy hem Şuayb peýgamberiň aleyhissalamlaryň ummatydyr. Olaryň hemmesine misallar getirdik. Bizim kendi nesihatlarymyzy kabul etmändiklerinden soň hemmesini hem garyp ýok etdik. Olar Kur'any inkar edenler, sövda üçin Şama sapar edenlerinde felaket ýagşy ýagdyran şol owanyň üstünden ötendirler. Ony ol owany görmedilermi? Ýok. Olar gaýtadan dirilişe garaşmaýardylar. Olar seni gören wagtlary Allah'ın ilçe edip uğradan adamı şunu edip yansa alýardylar. Olar eger biz öz hudaýlarymyzyň ýolunu sabr edip mäkäm durmasadyk, ol bizi olardan döndürerdi diýdiler. Olar geljekdäki azaby gören wagtlary kimin has beter ýoldan çykandygyny bilerler. Sen hey öz hewesini, nefsini, Hudaý tutanyny gördüňmi? Sen oňa imana geljegine kepil bolarsyňmy? Ýa-da sen olaryň köp bölegi bu aýdalany diňler ýa-da akyl ýetirer öýdýärmi? Ýok, beýle däl. Olar haýwanlar ýalydyr, hatda olardan hem has beterdirler. Sen Perwerdigariň kölegäni nähili uzadandygyna sin etmediňmi?
Eger islesedi, onu duran yerinde ýagny güni duruzup kölegäni gozganmaz ýaly edip goýardy. Soň biz güni hem kölegäniň ahwalyny oňa bir delil etdik. Soň hem ony ýuwaşlyk bilen günüň asmana göterilişine görä özümize çekdik. Size giýjänler lobas edip, ukyny rahatlyk, günnizi täzeden diriliş edip ýardan hem olur. Merhemetiniň ýagyşyň öň ýany guşlukça edip yerleri iýberen hem olur. Asmandan hem tämiz suw indirdik. Şeýdip onuň suw bilen ölü yeri dirildiýäris we öz ýaradan ençe haýwanlarymyzy we insanlarymyzy suwa ýakýarys. Öwüt nesihat almaklary üçin ol suwy insanlaryň we yer ýüzüniň jandarlarynyň aralaryny paýladyk, emma insanlaryň köpsi muňa bigadyrlyk bilen jogap berdiler. Eger islesedik, biz her owa şähere bir duýdurujy bererdik. Şonuň üçin sen kapyrlara, inkar edenlere boyun bolma ve olara garşy bar güýjüň bilen söweş. Biri süýji we gandyrjy, beýlekisi bolsa duzly we turşy bolan iki deňizi bir-birine tarap sürüp, aralaryna bir-birine gaçyşmaz ýaly bir perde, dik suw gatlagyny we böbet goýan hem oldur. İnsany suwdan, damjadan ýaradan we ony bir-birine tire taýpa we dogan garyndaş edip goýan hem oldur. Seniň Perwerdigäriň ähli zada güýji ýetýändir. Olar inkarcılar Allah'dan özge özlerine hiçbir peyda ya da ziyan verip bilmeyen zatları ibadet edýärler. Kapır öz Perwerdigärine garşy durup şeytanı arka çykýandyr. Biz seni iman getirip ýaxşy işleri edenlere cenneti buşlaýjy ve inkar edenlere beriljek azaby duýdurjy edip iýerdik. Sen olara men sizin Perwerdigäriňize eltän ýola düşmeňizi isleýärin. Men sizden hak dine çagyrýanlygym üçin hiç kili tölek soramaýaryn diýip aýtdy. Ölmez gitmez, baky diri bolan Allah bil bagla ve onuň ähli noksanlyklardan päkdigini övgü sene bilen tasdikla. Oňa öz gullarynyň günälerinden habardarlygy hem ýeterlikdir. Asmanlary, yeri ve ikisinin arasyndaky 6 günne ýaradyp, soň hem özüne münasip görnüşde öz arşyna ornaşan Rahman Allah'dır. Muny ýeketek habardardan Allah'nyň özünden sonra. Olar Rahman Allah üçin secde edin diýende, olar Rahman Allah kim? Biz senin bize buyruk beren zatlaryna secde ederismi diýdiler we bu olaryň iýrencini arttyrdy. Asmanyny ýyldızlar toparyny yaradan ve onda çıragy, güni we nurly ay ýerleşdiren Allah nähili beýikdir. Öwüt almak ýa-da şükür etmek isleyen adamlar üçin iyice bilen gündizi bir-biriniň izine tirken hem oldur. Allah'ın bendeleri yerin yüzünde agraslyk bilen ýörärler. Özlerine nadanlar, söz gatanlarına olsa olara dine salamat bolun deyip geçerler. Allah'ın bendeleri yerin yüzünde agraslyk bilen ýörärler. Özlerine nadanlar, söz gatanlarına olsa olara dine salamat bolun deyip geçerler. Olar giýjelerini, özlerinin Perwerdigärine secde edip ve ayak üstünde dik durup ibadet bilen geçirirler. Olar, ey Perwerdigärimiz, dozak azabyny bizden sow, çünkü onun azabı elkençdir. Ol, yeri mesken tutulmagy ve yerleşmegi üçin nähili erbet yerdir diýerler. Olar sarp edenlerinde isrip hem de kıskançlık etmezler. İkisinin arasında orta yol tutarlar. Olar Allah'ın ýanyny bilen başka bir hudaya yalvarmazlar. Allah'ın almağını haram eden canını nähak yere öldürmezler ve zina etmezler. Eger kim bular edäse günäleriniň jazalaryny tapar. Kıyamet günü onun azabı hasta arttırlar ve kemsildilen ýagdaýda azabın içinde müdimi galar.
Emma tövbe edip iman getirenler hem de yaxşı işleri edenleri beýle azaba duçar bolmazlar. Olar öz günälerini yaxşylykları bilen çalşanlardır. Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Kim tövbe edip yaxşı işleri eden bolsa, Allah'ın huzuruna tövbesi kabul edilen ýagdaýda dolanyp barar. Olar yalana şaýatlyk etmezler. Yerliksiz sözlere duş gelenler ne bolsa agraslyk bilen geçip giderler. Olar özlerine Perwerdigarnyň aýatlary bilen nesihat edilenlerinde olara gulagy eşitmeýänler we gözleri görmeýänler ýaly çemeleşmezler. Şeýle hem olar ey Perwerdigarymyz, bize aýalarymyzdan we perzentlerimizden gözlerimizin görüji ýaly boljak kişileri nesip et. Hem de bizi takvalaryň öňüne çekýänlerden eýle diýerler. Olar sabır edýändikleri sebäpli cennetin kaşan köşkleri bilen sylanarlar we ol ýerde salamatlyk bilen garşylanarlar. Olar ol ýerde hemişelik galarlar. Ol ýerde mesken tutup yerleşmek üçin nähili ajaýyp gözel ýerdir. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olara eger sizin dilek dualaryňyz, tagat ibadatlaryňyz bolmasa, Perwerdigarym size näme üçin ähmiýet dersin? Siz peýgamberiň özüňize habar beren zadyny doly yalan hasapladyňyz. Şonuň üçin hem azap sizin ýakaňyzy hiç kaçan goýbermez diýip aýtdy. Sadakallahul azim. Furkan suresine okak geldik ve yine de ýatlak geçeli Allah Taala'nın buyrugy bendelere eger sizin dilek dualaryňyz, tagat ibadatlaryňyz, Allah'dan islegileriniz bolmasa, Allah size näme üçin ähmiýet bersin diýip geçer. Sadakallahul azim ve Kur'an-ı Kerim'in 26. suresi Şugara suresine devam edeceğiz. Şugara suresi Mekke'de inen sürelerden olup 227 ayetten ibarettir. Sürede kafirlerin Kur'an'ın bir şahir tarafından toslanandığı baradaky aýdan sözleri inkar edilip, Kur'an bir şahirin sözü däldi subut edilýär. Sürenin ady 224. ayette azalyan Şugara sözünden alınandır. Onun manisi şahirler diýmekdir. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Te, sin, mim. Bular äşkär indirilen kitabın ayetleridir. Sen göýe olar iman getirmeýärler diýip özüni helak edäjek bolýarsın. Biz eger islesek olaryň üstüne asmandan bir alamat indiririz. Şonda olar dessini ona boyun bolarlar. Özlerini her gece Rahman Allah tarafından täze öwüt gelse hökmän ondan yüz öwürýärler. Olar haky yalan hasapladylar. Olara özleriniň ýaňsy alýan zatlary baradaky habarlar tiz geler. Olar yerin yüzüne nazar aýlamadylarmy? Biz ol ýerde her görnüşden ençeme peýdaly ösünlikleri bitirdik. Taky munna birat bardyr. Emma olaryň köpsi iman getirmeýärler. Taky senin Perwerdigaryň gudraty güýçlidir, rahim şefaatlidir. Perwerdigaryň Musa aleyhissalama zalim bolan Firawunyň kowmuna tarap git. Olar Allah'dan gorkmaýanlarmy diýip yüzlenipdi. Musa aleyhissalam ey Perwerdigarym, olar meni inkar ederler diýip gorkaryn. Gursagym darygýar, dilim peltekleýär. Haruny hem maňa kömekçi etip ber. Meniň olaryň ýanynda günäm bar. Şol sebäpli hem olar meni öldürerler diýip öýüp gorkaryn diýdi. Allah, ýok, beýle bolmaz. Olar seni öldürüp bilmezler. İkiniz hem mucizeleриňiz bilen derrew gidin. Biz hem sizin ýanyňyzda bolarys. Sizin aýdyan zatlaryňyzy dinläris. Firavun ýanyna baryp biz älemleriň Perwerdigarynyň ilçileri, İsrail oğullarını bizim bilen goýbermek üçin iberildik diýin diýdi. Onda Firavun Musa aleyhissalama yüzlenip, çağa wagtyň seni biz terbiýelenmänmidik?
ve senin ömrün bir neçe yılı bizde geçmeýänmidi? Sen etjek yaramaz işini ettin. Sen gadyr bilmez ekeniň diýdi. Musa, men ol işi özümi yitiren pursatym etdim. Sizden hem gorkanım üçin gaçdym. Soň Perwerdigarim maňa hikmet bagyş etdi we maňa peýgamberlik berdi. Sen İsrail oğullarını hizmetyňe gul edip sakladyň we olaryň barça oğul perzentlerini öldürýändiň sebäpli men seni köşküňe gelip gowuşdum. Men terbiýelänini minnet edýärsiňmi diýdi. Firavun, alemlerin perwerdigäri diýäniň kim diýip sorady. Musa aleyhisselam, eger hakykata inanýan bolsaňyz, ol asmanlaryň, ýeriň we ikisiniň arasyndaky ähli barlyklaryň perwerdigäridir diýdi. Firavun ýanyndakylara onuň näme diýänini eşitmeýärsiňizmi diýdi. Musa aleyhisselam, ol siziň hem geçmişdäki ata-babalaryňyzyň hem perwerdigäridir diýdi. Firavun size iýerilen bu peýgamberiňiz takyk bir däl diýdi. Musa aleyhisselam, eger akyl ýetirýän bolsaňyz, ol gündogaryň, gün bataryň we ikisiniň arasyndakylaryň perwerdigäridir diýdi. Firavun, eger sen menden başga hudaý tutunsaň, seni iki uçsuz tutsak ederim diýdi. Musa aleyhisselam, sana aşkar bir zat mucize getiren hem bolsammy diýdi. Firavun, dogrusyny aýdýanlardan bolsaň getir ony bakal diýdi. Musa aleyhisselam hasasyny ýere oklady. Ine görseler ol aşkar uly ýylan boldy. Elini hem goltugyndan çykardy. Ine görseler ol hem seredýänlere abbak bolup ýakty saçyp dur. Firavun ýanyndaky emeldarlara takyp ol bilimli bir jadygoýdyr. Ol öz jadysy bilen sizi yeriňizden, ýurduňyzdan çykarmak isleýär. Näme etmegmi isleýärsiňiz diýdi. Emeldarlar onu hem doganyny hem alyp gal we şäherlere jarçylar ýiber. Ähli bilimli jadygoýlary seniň ýanyňa getirsinler diýdiler. Jadygoýlar belirlenen günüň takyk wagtyna ýynandylar. İnsanlara hem siz hem ýynandyňyzmy diýildi. Firavunun adamlary, eger jadygoýlar üstün çyksa, biz olara tabim bolarys diýip umyt edýäris diýdiler. Jadygoýlar gelenlerine Firavuna, eger üstün çıkan taraf biz bolsak, bize syýlag barmy diýdiler. Firavun, hawa, eger şeýle bolsa takyk, siz maňa iň ýakyn adamlardan bolarsyňyz diýdi. Musa jadygoýlara, näme oklayan bolsaňyz oklaň diýdi. Olar özleriniň ýüplerini we hasalaryny oklap, Firavunun gudratyna kasam bolsun, üstün çykjak takyk bizdir diýdiler. Soň Musa hem hasasyny oklady. Bir görseler ol jadygoýlaryň toslan zatlaryny ýuwup başlady. Muny gören jadygoýlar dessine secde etdiler. Olar alemlerin perwerdigärine, Musa bilen Harunyň perwerdigärine iman getirdik diýdiler. Firavun, men size ruhsat bermäkem, siz onu iman getirýärsiňizmi? Takyk, ol siziň jadygoýlygy öwrüden ustadyňyz bolmaly. Siz meniň size näme etjegimi tiz bilersiňiz. Takyk, men siziň ellerinizi we aýaklaryňyzy atanaklaryň kestirerin we siziň hemmäňizi astyrarin diýdi. Jadygoýlar, ziýany ýok, nähili hem bolsa, biz öz perwerdigärimize dolanyp bararys. Biz ilkinji bolup iman getirenligimiz sebäpli perwerdigärimiziň biziň hatalarymyzy bagyşlamagyny umyt edýäris diýdiler. Biz Musa aleyhisselamy giçlik bendelerimi ýola çykar, iziňize düşüler diýip wahy etdik. Firavun eskeri ýynamak üçin şäherlere jarçylary ýiberdi. Bular İsrail oğulları az sanly topardan ibaret. Olar biziň içimizi gahar gazapdan doldurdular. Takyk biz hem agzybir, ätiýaşly kowum diýdi. Netijede biz olary Firawuny we kowmuny bağ-bakçalardan, çeşmelerden, hazinalardan, kımmatly yerlerden mahrum etdik. Biz bu zatlary İsrail oğullarına şol wagt miras berdik. Olar Firavun we goşuny gün doganda olaryň İsrail oğullarynyň izinden ýetdiler. Iki topar biri-birini görende Musa aleyhisselamın taraftarları biz indi biguman tutulduk diýdiler. Musa aleyhisselam hem yok, Perwerdigarim benim tarafımdadır.
maňa bir çykalga görkezer diýdi. Biz hem Musa Hasan bilen deňize ur diýip wahy etdik. Şeýdip deňiz bölek-bölek ýaryldy da her tarapy äpet dag ýaly boldy. Biz beýlekler hem Firawuny we goşunyny şol ýere ýakyn getirdik. Musany we ýanyndakylarynyň hemmesini halas etdik. Soň galanyny Firawuny we goşunyny hem gark etdik. Takyk munna ibret bardyr, emma olaryň insanlaryň köpüsi bolsa iman getirmediler. Takyk seniň Perwerdigaryň gudraty güýçlidir, rekim şepagatlydyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, olara İbrahim wakasyny hem aýt. Ol atasyna we kowmuna siz näme ibadat edýärsiňiz diýip sorady. Olar hem butlara ibadat edýäris. Bu iş bilen meşgul bolmak hem dowam ederiz diýdiler. İbrahim aleyhisselam siz olardan dilek edeninizi olar sizi eşidýärmi? Ýa-da bolmasa olar dilegiňize jogap edip sizi peýda ýa-da ziyan berip bilýärmi diýdi. Onda olar yok, ýöne biz özümüzi bilenimiz bäri ata-babalarymyzyň şeýle edýändiklerini gördük diýdiler. İbrahim aleyhisselam ibadet edýän zadyňyzyň nämeligi barada siz we sizden öňki ata-babalaryňyz hiç pikir etmediňizmi? Olar butlar meniň düşmanymdyr. Men olara ibadet etmerin. Meger alemleriň Perwerdigaryna ibadet ederim. Ol Perwerdigar meni yaratdy we dogry ýola saldy. Ol meniň garnymy doýurýar we meni suwdan gandyrýar. Keselen wagtym maňa şifa berýär. Ýene ol meni öldürýär, soň hem dirilýär. Ýene kıyamet güni meniň hatalarym bagyşlamagyny umyt edýänim hem oldur. Ey Perwerdigarym, maňa hikmet bagyş et we meni salih bendeleriň hataryna goş. Maňa soňkullaryň içinde hem gowrukda ýatlanmagy nesip et. Meni nygmatlardan dolu bolan jennetiň mirasçylarinden eýle. Atamy hem bagyşla, taky ol ýoluny itirenlerden biri boldy. Täzeden diriliş gününde meni maskara etme diýdi. Ol günne mal mülk hem perzentleri hem hiç hil peýda bermez. Diňe kim Allah tämiz kalp bilen gelen bolsa şol peýda görer. Ol gün cennet takwalary golay getiriler. Dozak bolsa azgynlara äşkär görkeziler. Olara Allah'dan özge ibadet edýän zatlaryňyz hany, nerede? Allah'dan özge size kömek edip ýa-da özleri goranyp bilýärlermi diýler. Şeýdip olar butlar hem azgynlar hem dozaka gapgarlar. İblisiň, şeytanyň goşunynyň hemmesi dozaka gider. Olar dozakyň içinde bir-biri bilen çekeleşip, jedelleşip Allah kasam bolsun biz äşkär ýoldan çykan ekenik. Biz sizi alemleriň Perwerdigary bilen deň tutýardyk. Bizi ýoldan çykaran, bizi Allah'dan özgelere ýapyşmagy ünnän günäkärlerdir. Indi bize şepaat etjek hiç kim ýok. Bizde ýürekdeş dost hem ýok. Käşke biziň ýene bir gelek dünýä dolanmany hakkymyz bolsady, şonda möminlerden bolardyk diýerler. Takyk munna ibret bardyr. Olaryň köpüsi bolsa iman getirmediler. Takyk seniň Perwerdigaryň gudraty güýçlidir, rekim şepaatlydyr. Nuhun kowmy hem peýgamberleri yalan hasapladylar. Olara öz doganlary bolan Nuh aleyhissalamy Allah'dan gorkmaýarsyňyzmy? Men size bilýärlen inamdar bir ilçidirim. Onda Allah'dan gorkun we maňa boyun bolun. Men munuň üçin sizden sylak soramaýarym. Meni sylaklajak diňe alemleriň Perwerdigarydyr. Allah'dan gorkun we maňa boyun bolun diýdi. Olar bolsa sana tabin bolýanlar diňe garyp gasarlardyr. Heýde biz sana iman getirerismi diýdiler. Nuh aleyhisselam hem men olaryň näme iş edýänlerini bilmerin. Eger siz akyl ýetirseňiz, olaryň hasaby diňe Perwerdigaryme degişlidir. Men siziň sözüňize gidip iman getirenler ýanyndan kowmaryn. Men diňe äşkär bir duýdurujudyrum diýdi. Olar, ey Nuh aleyhisselam, eger sen bu işinden dänmesen, takyk seni daşlarys diýdiler. Nuh aleyhisselam hem ey Perwerdigarym, takyk kowmum meni ýalyn hasaplady. Men bilen olaryň aralaryny doly aç,
meni ve yanımdaki iman getirenleri halas ettiydi. Biz onu ve yanındakileri içi dolu gemide halas ettik. Son olaryň ýygyny garynlary hem gark etdik. Takyk mundan ibret bardyr. Olaryň köpsi bolsa iman getirmedi. Takyk seniň Perwerdigäriň gudraty güýçlidir, rehim şepagatlydyr. At kowmu hem peýgamberleri ýalan hasaplatdylar. Olar öz doganlary bolan Hud Allah'dan korkmayarsınızmı? Men size iyi verilen namdar bir iyilçidirin. Onda Allah'dan korkun ve bana boyun bolun. Men bunun için sizden silah soramayarım. Meni silahlayacak dine alemlerin perverdigäridir. Bolgusuz işler bilen meşgul bolup her depe oyun tomoşa için bir ýadygarlyk kuryarsınızmı? Baky galar söýdip köşk imaretler edinýärsiniňizmi? Beýleklerin hak hukugyny äskermän adamlara garşy zalymlaryň hyýaly daraşýarsyňyzmy? Allah'dan korkun ve bana boyun bolun. Bilýän ähli zatlaryňyzy size üpçün edenden korkun. Ol size mal, mülk ve perzentler berdi. Bağ, bakçalar ve çeşmeler berdi. Men size uly günüň azabynyň gelmeginden korkarym diýdi. Olar sen bize wagaz nesihat etseňem etmeseňem bary birdir. Takyk bu bizim bu işlerimiz öňki adamlaryň ýörelgeleridir. Biz azaba hem atylmarys diýdiler. Şeýdip onu Hud peýgamber aleyhissalamy yalan hasapladylar. Biz hem olary helak etdik. Takyk mundan ibret bardyr. Olaryň köpsi bolsa iman getirmedi. Takyk seniň Perwerdigäriň gudraty güýçlidir, rehim şepagatlydyr. Semud aleyhissalam kowmu hem peýgamberleri yalan hasapladylar. Olary öz doganlary bolan Salih Allah'dan korkmayarsınızmı? Men size iyi verilen inandar bir ilçidirin. Allah'dan korkun ve bana boyun bolun. Men bunun için sizden silah soramayarım. Beni silahlayacak dini alemlerin perverdigäridir. Siz bu yerdeki zatlaryň içinde asuda goýlar öýdýärsiňizmi? Siz bakçalaryň ve çeşmeleriň içinde ösümlikleriň ve miweleriň yetişen hurma agaçlarynyň arasynda elmudama dağlardan yonup acayip öýler ýasar öýdýärsiňizmi? Allah'dan korkun ve bana boyun bolun. İsripçilerin emrine boyun bolmaň. Olar yerin yüzünde fitne, pisat, bozgaklyk çıkarar, emma hiç bir zady düzeltmez diýdi. Olar sen jadylanan kişi bolmaly. Çünkü sen biziň ýaly adamdan başga zat dälsiň. Eger dogrusyny aýdýanlardan bolsaň bir alamat, mucize görkez diýdiler. Salih aleyhissalam nişana ine şu diýedir. Onun için hem sizin için hem su içme nowgaty bellenlen günlerde bolmalydyr. Zinhar ona bir erwetlik etmeň. Soň uly günüň azaby siziň ýakaňyzdan tutar diýdi. Muňa garamazdan olar bu diýäni öldürdiler, soň hem pişman etdiler. Şeýdip azap olaryň ýakasyndan ýapyşdy. Takyk mundan ibret bardyr. Ýöne olaryň köpsi iman getirmediler. Takyk seniň Perwerdigäriň gudraty güýçlidir, rehim şepagatlydyr. Lut aleyhissalamyň kowmu hem peýgamberleri ýalan hasapladylar. Olary öz doganlary bolan Lut aleyhissalam Allah'dan korkmayarsınızmı? Men size iyi verilen namdar bir ilçidirin. Allah'dan korkun ve bana boyun bolun. Men bunun için sizden silah soramayarım. Meni silahlayacak dine alemlerin perverdigäridir. Siz dünyada beçewarlyk edýärsiňizmi? Perverdigäriňiziň özüňiz üçin yaradan aýallaryňyzy bolsa taşlaýarsyňyz. Ýok, dogrusu siz hetden aşan kowumsyňyz. Olar, ey Lut, eger bu işinden, peýgamberlik işinden ve bizi gadygan etmäňden dänmeseň, takyk sen kowlanlardan bolarsyň diýdiler. Lut aleyhissalam, men sizin bu amalyňyzy uly ýigrenç bildirýänleriň biridirin. Ey Perwerdigärim, meni ve maşgalamy bularyň edýän bit işinden gora diýdi. Biz onu hem maşgalasyny hem halas etdik. Ýöne diňe ýyzda helak bolanlar bilen kanunlaryň içindäki garry aýaly
Lut'un ayalyny halas etmedik. Soň izdi galanlary ýok etdik. Olaryň üstüne şeýle bir daş ýagdyrdyk berin, öňünden duýduş berilenlere daş ýagmady, ne ýagmagy nähili erbet zatdyr. Takyk munna ibret bardyr. Ýöne olaryň köpsi iman getirmediler. Takyk seniň Perwerdigäriň gudraty güýçlidir, rehim şepagatlydyr. Eýke halky hem peýgamberleri ýalan hasapladylar. Şugaýb olara aleyhissalam Allah'dan korkmayasyňyzmy? Men size iyi verilen ynamdar bir ilçidirin. Allah'dan korkun ve maňa boyun bolun. Men munuň üçin sizden syýlak soramaýaryn. Meni syýlaglajak diňe älemleriň Perwerdigäridir. Ölçegi, terezini dogry çekin. Dogry ölçäň ve kem ölçeýjilerden bolmaň. Ölçäniňize dogry hem düzü terezi bilen ölçäň. İnsanlaryň satlanan zatlaryny olara kem çekip bermäň, tereziden iýmäň we ýeriň ýüzüne fitne pesat çykarmaň. Sizi we öňkü nesilleri yaradandan gorkun diýdi. Olar sen jadylynan bolmaly. Sen özümiz ýaly adamdan başga zat dälsiň. Hatda biz seni ýalançy hasaplaýarys. Eger dogrusyny aýdýanlardan bolsaň, han asmandan bir bölek azaby biziň üstümize inder göreli diýdiler. Şugaýb aleyhissalam Perwerdigarim sizin edýän işinizi has gowy bilýändir diýdi. Şeýdip eýke halky hem Şugaýb aleyhissalamy ýalan hasapladylar. Şol sebäpli hem kölegeli günüň azaby olaryň ýakasyndan ýapyşdy, ol aýylganç günüň azabydy. Düşündirişi ilki ıssy bolupdyr, soň bulutlar gelipdir. Adamlar ıssydan gorunmak üçin bulutlaryň kölegeleriniň aşagynda kalar bolsa, olardan ot ýalyn ýagyp başlapdyr we olary helak etipdir. Takyk munna ibret bardyr. Ýöne olaryň köpsi iman getirmediler. Takyk seniň Perwerdigäriň gudraty güýçlidir, rehim şepagatlydyr. Takyk bu hem Kur'an älemleriň Perwerdigäriniň inderenidir. Ony Ruhul Emin Cebrail getirendir. Ony seniň kalbyňy duýdurujulardan, peýgamberlerden bolmagyň üçin äşkär bolan arap dilinde inderendir. Takyk ol öňkü peýgamberleriň kitaplaryna hem bardyr. Ony Israil oğullarının alımlarının bilýän bolmaklary olar üçin bir delil dälmi? Eger biz ony arap dällere inderen bolsadyk, ol hem ony olara okap bersedi. Şonda da olar ona iman getirmezdiler. Şeýdip biz ony Kur'any inkar etmekligi günahkarlaryň yüreklerine saldyk. Olar jebir jepaly azaby görýänçeler ona iman getirmezler. Ol azap olara birden duýdansyz geler. Şonda olar biz pursat berilenlerden bolup bilerismi diýerler. Olar bizim azabymyza howlukdylarmy? Nähili görýärsin? Eger biz olara en çeýillap nygmatlardan peýdalanmaklaryna mümkinçilik bersek, soň hem özlerine wada berilen azap gelse, olara berilen mümkinçilikleriň her bir peýdasy bolarmy? Biz peýgamber iyi berilmedik hiç bir yeri helak eden däldiriz. Bu bir ýatlatmadyr we biz zalim däldiriz. Ony Kur'any şeytanlar indermedi. Muny indermäge olar laýyk däl we olaryň muny güýçleri hem yetmez. Takyk olar wahyny eşitmekden daş edildi. Allah'ın ýany bilen başga hudaýy çağırmagy ýoksa azap başga hudaýy çağırma ýoksa azap berilenlerden bolarsın. Ýakyn bolan garyndaşlaryňa duýduruş ber. Özüňe tabi bolan müminlere ganatyny ýaý. Eger sana garşy gelseler, onda sen men sizin edýän işleriňizden daşdadyryn, biýdardyryn diýip aýt. Gudraty güýçli we rehim şepaatly Allah bil bagla. Ol seni gije namaza durýanyň hem görýändir. Secde edýänleriň arasynda kan, secde, ruku we oturup ibadet edişiň hem görýändir. Takyk ol
ehli zady eşidýändir, bilýändir. Size şeytanların kime inýändiklerini habar bereýinmi? Olar şeytanlar töhmetçi, günäkär bolanlaryň hemmesine inerler. Bular şeytanlara gulak asarlar we köpüsi hem yalançydyrlar. Şahirlere bolsa ýoldan çykanlar tawin bolarlar. Eýsem, sen onlaryň her derede, meselede aýlanyp ýörendiklerini, özleriniň etmedik işlerini aýdýanlyklaryny görmediňmi? Emma iman getirip ýaxşy işleri edenler ve Allah'ını köp ýatlaýanlar, şeýle-de özlerine zulüm edilenden soň üstün çykan şahirler beýle däldir. Zulüm, sütem edenler tiz wagtda nähili pelle baryp ýetjekdiklerini görerler. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamul murselin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Ey Allah'ım ya Rabbim, okumuş olan Furkan ve Şuara sürelerinden hasıl olan savaplardan, okulan ayetlerden, manilerden bizlere merhamet eyle, bizlere merhamet edip Türkmen halkına, ümmeti Muhammed'e birlik, ağzı birlik, kalplerimize kuvvetli iman ver, günah düşenlerden, bela uçsanlardan, dozaki olanlardan eyleme bize ey Allah'ım. Ey Allah'ım ya Rabbi, bize iman, ağzı birlik ve cevislik gülen zalıma karşı görüşmemizi, yurdumuzu avatlamamızı, dünyaya hem avatlamakta mümkünçlikler etmemizi bize nesip eyle ya Rabbi. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Dinleşler, dinleyenler, sağ olun dinleyenleriniz için. Ertirkem Allah nesip etse Kur'an-ı Kerim'in 20. ve 28. süreleri Neml ve Kasas sürelerini okarız. İnşallah Ramazan'a çelli okak tutarız. Kur'an-ı Kerim'den arzum ve tamam var. Kur'an-ı Kerim okumalı, o tayda netice çıkarmalı ve bugünkü Şuara suresinden öğrenen zatlarımız terezden iýen halkam ýok edilen eken, kişinin hakkını iýen halk, terezden oğurluk eden halk hem Allah Teala ýok eden eken, Şuayb aleyhisselamın kavmini. Allah'a emanetsiniz. Ertir görüşençek dinlediğiniz için sağ olun. İman, ağzı birlik ve cevislik. Benim naýbaşy ýaragymyz. Her halk özünün geleceğini öz täärleýär. Her halk dowzaky boljakmy, cenneti boljakmy, halk köpçüligi bolup azar berýär. Şonu ýatdan çykarmaýly diýilýär. Sağ olun. Allah'a emanetsiniz. Ertir görüşençek.